Libap vilayetinin käbir etraplarındaky daýhan birleşiklerinde iş orunlary kemeldilip başlandy. Munyň netijesinde onlarça hünärmen işini yitirdi. Şeýlede daýhan birleşikleriniň başlyklary 1-3 gektar aralygynda yer bölegi berilen kärenetçileriň yer bölekleriniň ýygyna alynjakdygyny hem duýdurýarlar. Daýhan birleşiklerine tawsyrlayan hasyly hasaplama üçin hasapçynyň oba hojuluk tehnikalaryny ýanygy çuýup bermek üçin ýanygy çuýucu operatoryň arçynlygy gorumak üçin garawlyň işde galmagy zerur. Muňa garamazdan her bir arçynlykdaky işgärleriň 70% işden boşadyldy. Dip ýagdaýdan habarly çeşmämiz Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Halaç, Sayat we Hojambaz etraplaryndaky daýhan birleşiklerinde işini ýitiren işgärleriň arasynda aklawçylaryň, tehnika howpsuzlyk işgärleriniň, ammarçylaryň we hasapçylaryň onlarçasy bar. Daýhan birleşikleriniň ýolbaşçylary iş orunlarynyň kemeldilmeginiň sebäpleri barada jikme-jik maglumat bermän, bu barada ýörite buýrugyň gelip gowşandygyny aýtmak bilen çäklenýärler. Olar işgärlere Türkmenistanyň oba hojuluk we daşky gurşawy gorumak ministrligi tarapyndan uğradylan buýrugy görkezdiler diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu barada agdalýan ministrlikden we etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Liwabyň döwlet edaralarynda iş orunlarynyň kemeldilýändigi barada soňky gezek geçen ýylyň noýabrynda maglumatlar peýda bolupdy. Şonda Farab etrawynyň jemaat hyzmatlarynyň bilim bölümleriniň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň müdirliginiň bölümleriniň we etrap häkimliginiň ençeme işgäriniň işden boşadylýandygy aýdylypdy. Bu çäräniň ýurtdaky territorial dolandyryş özgörtmeleri bilen baglanyşyklydygy hem bellenipdi. Bu aralykda Liwapda iş orunlarynyň ýeti kemeldilmeginden başga daýhan birleşikleriniň başlyklary 1-3 gektar aralygynda yer bölegi berilen kärenetçi daýhanlaryň yer bölekleriniň ýygyna alynjakdygyny hem duýdurýarlar. Indi her bir kärenetçiniň yer bölegi 10 gektardan az bolmaly däl edilipdir. Şol sebäpli 1-2-3 gektar yer bolan kärenetçilere yer bölekleriniň elinden alynjakdygy duýduruldy. Meselem 2022-nji ýylda 5 kärenetçiniň her birine 2 gektar yer bardy. 2023-nji ýylda 5 kärenetçiniň bir sansyna 10 gektar yer bölegi berilýär. Galan 4 kärenetçi yersiz, işsiz we girdejisiz galýar. Dip çeşmämiz bellidi. Bu duýduruşyň haçan durmuşa geçiriljekdigi barada häzirlikçe anyk bir zat aýdylmaýar. Ýöne häzirki wagtda Halaç, Sayat we Hojambaz etraplarynda köp kärenetçi arçynlyklara baryp häkimetleriň bu kararyna nägilelik bildirýär. Arçynlar kärenetçileri buýruk bilen tanışdyrýarlar we ellerinden başga hiç sadyň gelmeýändigini aýdýarlar diýip çeşmämiz aýtdy.